Hemmenize salam dostlar, go'p adalyňyz dostlar. Bugünim yine de tıkymyýyza bir müşterimizin Ýewropa gelme arzularyny hasyl etdi. Şu wagt Almana gidip barýas, Krakow aeroportuna geldi. Bu videoda hemme proses görkezmek isleýäs. Hanonda biz başladyk. Dostlar, yine görüşüňiz ýalyk biz şu wagt aeroporta geldik. Resul Bey garşy aldyk. Şu wagt özünden soral, näkilek geldi, tıkymyýyza näkilek kömek etdi. Resul Bey, hoş geldiňiz. Hoş buldum. Takımımıza sağ olsun aydan kösen. Ben normalde vaktinde geldim şu taya. Karaşanımdan ir geldim. Şonam aytıp geçeyin. Ne mi diyeyim yine başka? Hem mezat normalna. Karşı aldılar seyredin özlem. Yine vizada problema çıkan ok. Berde de sonra cevapta da problema çıkan ok. Hiç türlü. İstanbul'dan gelýänken de normal nemmezat. Otayda da can edip zat edip sapşene yazıp habarınızı alýarlar özlerim. Normalde namsınız bolýar adamlar.